Ertir soňky synawy tamamlasam, onsoň täze durmuş başlanýar. Hawa, inni talip däl, inni ýokary bilimli hünärmen. Çare, men sana bir zat aýtmakçy. Onda menem aýtjak. Bol sen aýt. Ilki özüm. Men biziň öýümizde men sonra guda geldi. Onsoň Onsoň öýdäkilerim radylyk berdi. a sen näme? Menem garşy bolup durmadym. Utlayan. Baktlı durmuş arzulydy. Baktlı ol. Sağ ol Çare. Ertire guda görüşürse. Çekyen men bugün bari, çekyen men bugün bari. Seyen yarım periyane, bozdum sen özgen yari. Çekyen men bugün bari, çekyen men bugün bari. Seyen yarım periyane, bozdum sen özgen yari. Çektim men bugün bari. Serediyerin sen toyuňa, gidiýän sen özgen öýüne. Serediyerin sen toyuňa, gidiýän sen özgen öýüne. Yaralanan ýüregim bolly bugün dilim dilim. Meniň ýüregimiň halany, boldum sen özgen ýary. Çekdim men bugün bari, seýen ýarym periyany, boldum sen özgen ýary. Çekýän men bugün bari. Arman bugün arzu